Özbegistan iki owany Qırgızstana berdi we Qazaqstana yer çalşygyny teklip etdi. Özbegistan deň möçberli terhet ýaka yerleriniň öwedini iki ilatly nokady Qırgızstanyň düzümine geçirdi. Bu barada Qırgızstanyň prezidenti Sadyr Japarow metbuat sekretary Askat Alagazowyň beýanatyna habar berildi. Oň sözlerine görä, gurrun ozal Özbegistanyň Fergana welaýatynyň düzümine giren we esasan Qırgızlar ýaşaýan Çongara hemde Taştoba owalary barada gidýär. Owalarda hasawalş işler geçirilip, olaryň tamamlanmagyndan soň ýaşaýjylara Qırgızstanyň raýatlygy beriler. Alagazow bu ilatly nokatlaryň öwedini Özbegistanyň Ferhet zoglugyna yerleşýän deň möçberli yer böleklerini alanlygyny aýtdy. Say owasy bilen Tayan owasynyň arasyny avtomobil ýoluny gurmak maksady bilen taraplar umum meýdany 236 hektar bolan deň möçberli yer böleklerini hem çalşdylar. Alagazow Qırgızstanyň Qazaqstana hem paýtagyt bilen Kemen şäherini birleşdirjek tölegli avtomagistral gurmak üçin deň möçberli Ferhet ýaka yerlerini çalşmak baradaky teklibi hödürlänligini aýtdy. Metbuat sekretary şeýle meseleleriň siýasy çaklamalaryň ýa-da jedellerin predmetine öwrülmeli dälligini nagtady. Sizi dünýäniň hemde ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklandyrýarmy? Onda Türkmen portal bilen galyň. Bize gyza bolmaklygym unutma.